Ana Aşyr mollum el çarpalyň adamlar. Ana Aşyr mollum sowgatdan kabul et. What you like so? Ana man näde ol? Kuş oğlum bir kuşu. Kuşak çözdü mi deli mi? Düret, düret. Kutlu olsun. Nesip etsin. Sag boluň. Bagt paýlansa üç baýly Gülkan, Ylgap barda saglyk biler Gülkan. Ýany bilen şuwal-şuwal Gülkan, Soň tapylar aşyrjan danym zatlyk git. Bagtyň bolsun ýa, Jennet mugallym. Allajan taýly başyňyz bilen, Mukamjan bar, Meýlis Mekanjan bar, Şirinjan bar. Şolaň uzak-uzak ýyllap gözüni görmek, çagajyklaryň bagtyny görmek nesip etsin. Goý eziz Allam sizi öz penasynda hemişe aman saklasyn. Janyňyz tut ýaly sag bolsun. Ýene bir gezek Jennet mugallym Aşyrjana bir el çarpalyň. Goý begenen güni guwanan güni toýlaryň kän bolsun mähribanym. Sag bol. Hojaşlar gutlaýan gutlaýan toýuň gutlaýan hemmeleriň adyndan Aşyrjanyň ýaşy gutlalyň adyndan. Köp ýaşasyn, tans edeliň, adyl aldyk. 60 ýaşasyn mähribanlar.